Tam turup hilek real bolmayacak da korkozun oğlanlar real durmuşdalar. Oğlanlar yeni bir senaryolik klibimiz Maysa 200'lü. Çıkan 11 gün bolupdur 4000 prosmotor bilen YouTube'da devam edýär. Gelin görelim. Nereden geliyor? O kimin? Yoruluşum. Meni işte ağzına şeylip çıkıp görmen değmedin mi? Deydiniz. İşlerini bilen olun. Duru gitmediğime ne çık? Gönül başından Karaçı Maydanına, dinamikasına, hemen adına, zuvuguna oğuca seyredilipdir. Ya kaka bu işin şu bak da anırıyınız da oğlanlar. Ona ayyan beni öğreniştirmem la yok. Devam edeceğiz. Yoksa da yollaşına iş gerek mi? Hova ıslık maşin sürülüyor mi? Hova. Bana kısaklı sürücü gerek. Ertir ben yanıma gelsin. Böyle hava olmasa ben hükman ederim. Hava dedim, bugün nereden karıştırdım? Ertir ben yanıma gelsin. Böyle hava olmasa ben hükman ederim. Katı zaygırvın ne dipsiniz şu tane. Böyle devam. Hava dedim, bugün nereden karıştırdım? Evidim de haram tayin. Bir yoksa da başlıklarını işe çağırdı. Aha. İn kalamayanlardan aydayın bırak. Nemçip zaygırvını diyen biliyor musun? Seyretme şuları ya yerlerde. Nemçip bilem o. Maysacan, da o Maysa değil mi? Maysacan doğunca nemçip otunu şuları ya alettiripsin ben bilem o. Vay ezizim. Vay plan ezizim. Bırak real durmuşta şeyle kuruluşacağım ayarların. Erkek. Açık kururun. Kuruluşacağım real. Öyüngde ne mi sen hazır ne sen? Kuruluşacağım. Ne şeydi kuruluşacağım oydu? Yok. Ezizim. Vay nemem? Sesi. Hava dedim, bugün nereden karıştırdım? Evidim de haram tayin. Bir yoksa da başlıklarını. O ezizim ne? Daha önce real durmuş ya. Ailen de komentar edi. Öyle girken. İştem. Ya erkek ağırlı. Bal yala etmemişler ya vadı. Sen katı zaygırvını ediyorsunuz. Yönü men yok ya diyeceğim bana ama iştem mi diyeyim bana ne oldu düşündün beni? Yönü bir aras edayın da karşı ediyorsun. İşe çağırdı. Aha. İrsa ederim. Başlanmada katı koya yartağı varsın. Allah razı olsun. Sabırlı ol dedim. Allah. Oğlunum katerbet ve ünsür koyan ves kadrda emosiya seyredin emosiya. Men hem işe daydiyan, men hem işe aydiyan. Aktörün emosiyası kıla. Sizin rejissörler seyredin. İlkinci yalnızdan şöyle boy rejissördalar. Sen kelleni getiriyan aşını. Senaryo biliyorum. Adam mimikası bilen getiriyan. Основной beresin ile smysl adamın mimikasından berip bolýar. Zritsele. Rejissör şu hakda ilk bile gözüne görünüşe şo gelýär ýazýar. Soň seredýär edik görýär näme üçin men gözüme görünüşe kellämiň içinde boluşýarlyk görünen ogay bir hilet diýär. Sebäp ene şundan birat. Emosiýa ýok. Ondan kadrdan näme üçin emosiýa bilemdi. Düşündüňmi sen beresin ile smysllar şo. Mun günä aktyor oýnap oturan oglany dedäl, kamerasy dedäl, montajysy dedäl, rejissör da gurrun. Hanna harniye lan. Sağ ol. Şuayda oğlan birinci gezek maşinin kapısını açıp berdi. Doğru hem şonuna qyz. Sağ ol deyip. Sesde emosiýasyny berdiňiz. Serediňizde menne şu klibi ýasanlar aýdýan ýüzden ýan. Sesde ünsür görünsün kelläňiz şulap boldy. Sesde şol emosiýany berdiňiz seredin. Seredin. Ýöne kadrda ýokdur ünsür görün. Sese. Sağ ol.
Gördün? Sağ olun, tipi ucuz etmeli. Tipi düşündüm, şu açıp veren için, gentleman olan için. Rejissör aslında şu fikirde yazdı. Kadrda şolat yok. Kimin günahı? Rejissörün günahı. Dalşı. Kavun iştahdı. Oğlan şuma şek hareket etti. Neymi emotsa verecek golü bir de? Neymi emotsa verecek golü çol oğlan bir de? Belli değil. Rejissör. Şu klibin kim rejissörü bolan olsa yine festival hayır ya. Başka nere etmedi? Sen nereye gidesin Leyla? Sağ diýäňiz da soň meni ýigrenýäňiz da oglalar seredin. Reşarlar ýüzden seret yanlış seret. Realny durmuşda şuda bolanok, da düşündiňmi? Bolanok. Näle pikirlen bolanok. Haçaby 2 gün, 3 gün vaziyet etmeli düşündiňmi? Seret brat. Birinji yanlış aýna şu oglanyň mimikasynda. Münnür dägiydi. Gördüňmi? Münnür dägiydi. Qyzy Münnür da, ýa oglanyň emosiýasyny gördüňmi? Näme üçin etdi, näme sebäpden etdi belli. Başka nere etmedi? Birinji gün iş Nereye yapdy. gidesin Leyla? Konu birlanjy gün. Bolanok brat. Tonki. Diýilýän ýerine şutaý. Rejissör hakyky tanalýan ýerine şutaý. Ene şutaýlaryny görkezip, aýlanyp, wadyp, kostyumda alyp berip, onuň ýanky söz diýmese, şonu ýanky söz diýmese gowulardy. Ala. Geçen gider saklamarım. Temelimi aklamarım. Ende sana yalvarmarım. Doydum kalçayını senin iki yüzlü yarımını. Ende sana yalvarmarım. Doydum kalçayını senin iki yüzlü yarımını. Salam Aslım. Gelin Teğmen. Seni işten boş. Klibin skeledyny gowy gördüm. Wes, sen berjek bolar, smyslaryny gowy gördüm. Ene klibin guruluşyny galamadym. Wapşe ýalňyş, dol ýalňyş. Asy emosiýa beresiň we sen ýanky işden boş diýmek, bir ırsaramalyk bilen şo taýda müşahidet etmek ýa bedresiň döküp şoň üstüne gyýgyrmagy bilen karaçy maýdan bir zalupa döredip gahar gelip bilen başga gowy ýara şey dip realnysty görkezip bilýärdiňiz. Bolýa, olam hiç ýene geç gitdi. Uy bile. Bu kalbimden göçüp gittin. Seret brat. Ya neyle seret? Hayda brat seret. Näme düşündüň sen şutaýda? Näme de lap başlaýdy? Seret, ýyly näçe şuň primärna? 10 ýaşdan ýokary dogry geram. Bar 10dan ýokary. Seredini görkezýän zatlaryna seret. Ene seret. Ana brat. Näme görkezdik şutaýda? Gyz ýykylyp gelýär, çaşyp gelýär. Elben şeyden bolýar. Nämäni görkezýän kyrda? Näçinji ýylyň telefony? Qadim döwrünki. Sotow telefony ýokmy? Sen tonki moment inişi. Düşünürüp bildinmi? Şu tonki moment prosesin kartinagyň döwýän ýeri. Şuma soňky Mercedes görkezmeňle wad etmeňle ýeşilýär ýa. Sen ýöne nämäni gowy görýän men bilýärmi? Şoň köpüsini ýalňyşyň nämesin gowy görýän? Görýän kartinalaryny prosta alyp ýelmeýärler.
Kinoda ya onna munna görýän ha. Ýöne şoň anyk içine girip gören oklar. Bir zat ýazanda sinara ýazanda bilýärmi? Sen imnüşdi moment. Şol näçinji ýylda da dilýär? Nämede? Şo öňe goýulýan zatda, hoç şu telefon bolsun, ya maşynyň açary bolsun, ya maşynyň özü bolsun, imin şo ýylla zady görkezilýär, brat. Düşünürüp bildimin aslında en rejissörün seyretmem zady. Men dogrymy aýdaýyn, brat. Göwnüm ýetýän rejissör Türkmenistanda çiriş şuraz, brat. İki sancık vaatlarına mı açacaklar? Yöne paka olamı mı ait işemedi. Gör ne dedi? Çekeyim gördü kovatsın dedi yandı. Ene yöne kocasının ne yapınız ne şey? Düşünürüp bildim mi? Böyle alayın ne? Benden arka geçip gittin Günlerin elinden İki yüzlü yarım benim Benden arka geçip gittin Günlerin elinden İki yüzlü yarım benim Salam. Men kakamy uratdy. 3 aylaça çölüp etmem. 3 yıl wagt berdi. 3 yılın dowamında jaň tölegini tölen. Bolmasa da goşlanlardan götürürüm. Bolya. Yolaşım yerse. Çok manaydı. Benim de onu. Aýt şo ýollaşyma dönüm. Edim oğulcuğuma ma bolupdur. Neden olmadı Cemile? Bilem o zatlar sana bağlı. Yakından yanımda olsa da hem de olur. O sen sanki öğretti. Yo koyayın da, yo koyayın da. Вообще ssenariyan çatışında ama вообще yaramadı. Bir geldi oğlun görün bolya suçayını sen niye qataň saklaştırdınız da qatı bir kile. Koyun bir Cleveland'ın senaryosu, Cleveland'ın opşumaydığını sümkünü gördüm. Yani ideyasının özünü telekomşu oğlun ediyanda qatı qoğda smysl berjek bolluňuz. Şol smysl alıp rejissörleştirip kartina goýuşturan adam вообще oňarmanlar gönümel aýdýan. Hiçlik ýagdaýyn. Ha. Men öz pikirimi aýdýan gönümel aýdýan, öz pikirimi aýdýan. Galalarym adamlar näle gatsyň diýdi, onam olardyň bilen. Men pikirimi öz kelläňde tarap düzetjek bolmak gerek gel. Men öz çist öz pikirimi aýdýan. Ene ýalňyşyňy aýdýan, şoňa üstüne pikirimi aýdýan. Nem diýjek bolýan adam opşym aýdana Kliwemen bal vermek, oğlanla gider geçýän bal berýäňiz. Soňra wapşa oňarmandyrlar, zatlarlar, laplar gatyken, özlere zat näme şo savrmeny zat durmuşda ýaşap, tamaşy köne telefon görkezýärler, haça bular ýa durýan sotuja telefon görkezmesi da gowalardy, gaty gowalardy, şoň kartsina gyzypdyrlar da proşa owadan bolýan kan bir ýelmäpdirler. Opşymaýda ene siňim ýeden işiňiz, klip maňa wapşa yaramady. Oğlanlar, maýsajan gaty görmediňizim, haýş edýän senden. O ssenariyo klip düşürecek olsam bana yüz reklama.